8-nji bab. Danalyk çağırmaýar meýsem, belen jar çekýän düşünje dälmidir? Ol ýol ýakasyndaky belentligiň üstünde ýodalaryň çatrygyna durýar. Ol şäher derwezeleriniň agdyna, giýrelgelerin öňünde durup jar çekýär. Ey adamlar, men sizi çağırýaryn. Çağırşymy insan ogullaryna gönükdirýärin. Nadanlar, akıllı bolun. Siz akmaklar, akılınıza aylanın. Dinleň, men möhüm zatlara aýdýaryn, dogryny beýan edýärin. Çünki dilim şeksiz hakykaty gepleýär. Agzym ýalany ýigrenýär. Bar sözüm dogrudur, ýokdur egri ýalany. Düşünýäne olaryň ählisi aýdyndyr. Bilim tapanlar üçin dogrudur. Kümüş däl, nesihatim al. Sap altın ornuny bilim al. Çünki danalyk jowherden gowudur. Hiç arzyly zat oňa taý gelmez. Men danalyk pekim paýhas bilen ýaşaýaryn. Bilim hem akyllylyk mennedir. Repden gorkmak yamanlygy ýigrenmekdir. Men tekebbirligi hem ulumsulygy, yamanlyk ýoluny, yalançy dili ýigrenýärin. Ögüt hem sagdyn çözgüt mennedir. Paýhas mennerin. Güç kuwat hem mennedir. Men arkaly paçalar şalyk edýärler. Hökümdarlar adyl höküm çykarýarlar. Serdarlar, emellarlar, barça dogruçul höküm ýöredýänler meniň üstüm bilen höküm sürýärler. Meni söýýänleri söýýärin. Meni ihlas bilen agtarýanlar tapýalar. Baýlyk, şöhrat, tükenmez mal mülk we adalat mennedir. Meniň miwem tylladan, sap altyndan gowudur. Meniň peýdam saýlama kümüşden oňotdur. Özümi söýýänlere baýlygy miras berýän, olaryň hazinalaryny doldurýan. Çünki men dogurluk ýolundan, adalat ýodalaryndan ýöreýän. Rep owal başda meni emele getirdi. Onun eden işlerinin ilkincisi mennim. Gadimiyette dünya yaradılmazdan öň başta men bir karar edildim. Düýpsiz suwlar ýokka, bol suwly çeşmeler ýokka dogullum. Dağları yerde dikeltmäke, depeler döremezden öň emele geldim. Rep zemini, yerin topragyny entek yaratmanny, Hudaý gökleri berkarar eden mahaly, düýpsiz suwlaryň ýüzüne göz yetim çekenni men ol ýerdedim. Gökde bulutlary berkidip, düýpsiz suwlarda çeşmeleri goýanny, suwlar buyrugymdan çykmasyn diýip, deňize çäk çeken mahaly, ýeriň binýadyny tutan mahaly, bir ustaýaly men onuň ýanyndadım. Her gün onuň begenjidim. Onun huzuruna elmadam şatlanyadım. Onun tutuş dünyasından şatlandım. İnsan oğullarına begendim. Inni oğullarım, meni dinleň. Menin yolumu tutyanlar ne hili bagytly. Ögüt nesihatyma gulak koyup, akıl paýhasly bolun. Onu harlamaň. Her gün derwezämi garagulläp, gapymy gorap, meni dinleyen adam bagytlydyr. Çünkü meni tapan ýaşaýşy tapar we Rebbin razylygyny gazanar. Kim meni tutmasa öz janyna ziyan edýär. Meni ýigrenýänleriň ählisi ölümi söýýändir.